fevrali heplerinin Raşid Meredov döwlet agdarşynyň figuranty. Sizin ýadyňyzda bolsa, ine 5-nji gün Türkmenistana döwlet agdarşy bolýan Serdar Aýýarar diýip çykşetdik. Ine şonu, ýagny edil ertesi, ýalňyşmasam, ýa bir gün soň derrew ýygynak geçirip Serdar Berdimuhammedow ministrlerini, ýagny Gurban Gulyň hem adamlary aýyp başlady. Sebäbi şol ýanky döwlet agdarşygyna Gurban Guly ýegenler bilen Batyr Amanow ýanky kabinet ministriniň Newt Gad boýunça ogul Jan Atabaýewaň goýup, ýanky öz gyzyny oguljagan Atabaýewaň goýup, öz gyzyny goýup Dubaýda bar, hökümetiň şoady. Şöyle dundurip, Serdarda ay hiç tat ýok, aýlykly berilem ýok, pensiýa berilem ýok, aýyrmaly diýip, bankrot diýip, onam karar bilen çykaryp Serdar aýyrjak boldy. Ine näme diýip şonu etjek bolýarmyş, demokratiýa işleýärmiz. Isleýär ine şondan isleýärmiş, şondan Gurban gorkup diýip Gurbanyň demokratiýa geçilse, onuň etin pohlary şeýle uly ömürlük bir 10 ýyllyk ömürlük türmede oturmaly adam. Ine şoň üçin şol döwlet agdarşygy biz durup bildik. Döwlete halk sebäbi egerde şol banditler bolsa, o ýerde Şammy, Hadji ýegenler bular häzirki bitirne ederdiler. Ýagny şoňa getdik döwlet agdarşygy şol Serdar Berdimuhammedow durlar ýaly we öz wezirlerini gorar ýaly. Ine hormatly dinleýişler, men häzir size Türkmenistandan bir näçe video gökledin, ruhsat berseňiz, onsoň esas temalarymyza geçelim. Ine sizin şol ýanky arkada futboldan soň bizim watandaşlar gördüğüm vatandaşlar ine biz protestlara da şeýle çykmaly. Ine berekella şol arkada futbol klubunyň ýanky şonu golýan adamlar ine ýanky futbola çykdylar. Ine şu ýaly biz protesta çykmaly. Şu ýaly köşküne barmaly. Ya köşküne uňa barmada toýul. Halkyň toýy, halkyň ýanky bileşip, agdy bileşip öz haklaryny gorýan günü. Şoň üçin ine şeýle biz ine näme çykmaly? Ine futbola çykýar, haklarymyza çykamyz. Men arzuwum haklarymyza şu ýaly çykar ýaly. Indiki video seyredilýän hormatly dinleýişler, bulum ýanky arkada bilen Al-Nassr arasynda futbol maçynyň öňünde ine Türkmenistanyň atlaryny, ýanky atyny ýene diýerler, şöyle men öňüme geldim, Gurban Berdimuhammedow $10 milyon sarf etdi. Ýani Ronaldo'dan garşalyp, oňuň surata düşüp, bütün dünýäde badygyny köjek bolup, ýöne hemme zat puç boldy. Hem işe ýaly. Ýadyňyzda bolsa, oğlunu çagyryp $150 milyon sowdy o pullar täze fabrika gurulyp, Türkmenistana köçeler, ýagny howuzlar, wekişler, ýollar dogurlap bolýardy. Onu etme, zavod fabrika gurman, oğullarda, etraflarda banýy, poliklinika gurman. Bu diňe öz bähbidi üçin, özüni ýokarlamak üçin bu sowya. Onun hiç ýeli haky ýok. Gün konstitusiýany bolýar, gulugyny tutup turmaýa basman şoň üçin. Gurban Berdimuhammedow. Ya o bizim pullarymyz. O pulu ýani muň dahyly ýok. Gelin indiki material seyredelim. Şöyle de şol futbol stadionundan material seyredin. Atametrenok, yani Gurban'ın goýan atlaran metrenok şu ýerde çäretmeli. Indi biz indiki materialy geçelim, hormatly dinleýişler, ine seyredin şu ýerde.
çüyük tohumu ýa-ni nazar çüyük diýen şu nazar ejep inferim şu ýolları gurýan adam şol ýa-ni ýa-da sylky bilen götürildi. Şol adam şu haramzada ine götürýär. Nestop eder. Ine inferim şu ýatan adam nazar ejep şu haramzada ýolları gurmana pul alanna ýa-ni 1 milliard derip 2-3 milliard alyp pullary oglap ine şu çägelerde hedil edip ýör dostlary bilen hakykatdan bolsa aşağıda ine näil maşina kösenýär ýollar erwet şu ýoluň puluny ogurlayan şular adam eger ogurlamadyk bolsa bir topar ýol ogurlardy inferim ine haçanna sen Gurbanyň giýüsi bolsaň ne şeýle bolýar. Bir nazar ejep boýunça intek geler. Şu mesele ul material var şu boýunça. Türkmenistan toýup ýörenler, Türkmen halkynyň puluny ogurlap ýörenler ine şu Recepler. Çüýrük tohumu nazar Recep, şuň ogly Şamrat bilen Hacymrat. İki tane ogly bar. Ýanyna ham alkaçly bolsa inferim. Ine ýol uruş şeýle bolýar Türkmenistanda. Indiki video seyredilýän hormatly ýaşlar terden hakyky Türkmenistanyň oglarynyň ýollary inferim. Şöyle asfaltımızı gözlemesin. Şöyle de koyma. Yanmaz zor oldu asfaltlarımız. Zorlara karan var. Şöyle gözlemesin. Şöyle asfaltımızı gözlemesin. Näçe şu ýollarda çağrı okuwsy, näçe şu ýollarda ýa-ni eneler aýal maşgala bir ýerden ýa-da şu ýollary näçe skor bolmuşlar. Adama bir zat bolaýsa näçe şunu tiz kömek gelsin men düşünemem. Ine Ronaldo pul sarf edilen ýa-ni edilenden ine şu men hasaplap berdim öňködek ýalňyşmasam 5 milyondan geçen ok bir owan ýollary. Ronaldo 10 milyon bir topar owan bolýar. 150 milyony golay, ýa-ni owanyň adamlaryny Balkanyna kabul edip bir topar Pampezny nimere göküp gurup ine biz baý döwlet biz nime dip men arkadagy şu milli lideri men pul oglayan dip näme gerek? Ine bir topar oglary oňup bolýardy. Türkmenistanda 50 tane etrap bar. Her etrapyň oglaryny ýa-ni ýuwaşlaşdyr oňup bolýardy. Kime gerek bolatdy? Halka gerek, ýöne gurbanlar gerek. Indiki video seyredilýän serden hormatly watandaşlar. Edine öňtürlen beýik ýeşeri şanly garaşdyrlygynyň şöhratly taryhyna altyn harplar bilen ýazylýar. Soňky ýyllarda gadanýan üstünlikler, ýetiren sepkitler ýurdumyň halkary awraýyny hasan belede oturdy. Gördüňmi gadandan üstünlikler geçip bolanyp göçeden. Ben işeri we daşary siýasaty bütün dünýäniň gollugyna münasip boldy. Ýurdun halkyň berkidi bar. Döwlet Nima başly diýdiň ama geçip bolanyp, ýürek geçip bolanyp. Traktor ýa eşekli geçämeden geçip bolanyp. ýurdumyň dörli pudoklaryna öňe türen başlanmışlary, gözgörtmeleri öň bilen halkyň berkidinden ugralýar. Kot halkyň behdidini aran soňra şol özgörtmeler tiýip söýşelýär. Ýakyn pudoklarda beren sepkitler ýetirip ötüşler gadan. Indiki video seyredilýän hormatly ýaşlar. 2 saatlyk oýuna $1,000,000 harç edildi. Netije 1-0 arkada gutuldy. Ene täze. Başlanýanyny ýylan etdi. Bu ýollar Bir ajaýyp wakanyň sanyna Maskaraçylyk. Twitter'de diňi taýyp bolmadyk 45.000 orunlyk Olimp stadionynyň minberini berip duran Men ýalňyşmasam şu Mardaky ýollar şular. keşfi alaja kendi ýüderlik şekiller bilen birlikde ýerleşdirilen o koruda futbol ýaşynyň başlanýanyny alamatlandyrýan sport alawy ýakylly. Ýatdan çykmajak bu portatlar garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bidi watly at muradyň mekany ýeriniň maksady okunly ruhy bilen hem ajaýyp sazyşyga eýdir. Duşuk ilkinci minutlardan başlap çekilişli kredite iyi boldy. İki toparın oyunçularyň meydançada ustatlyklaryny görkezdiler. Duşuň birinji ýarymynyň 19-njy minutunda Saudi Arabistanyň padşahlygynyň Al Nassr futbol toparynyň oyunçulary hataby açmak başardylar.
oyunun birinci yarımında iki toparın oyunçularım karşıdaşına taraf iyilikderli hücumları kuradılar. Şeyde de bolsa sonra oyunun birinci yarımı tamamlanyança hatap ütkömedi. Duşun ikinci yarımım futbol jankeyrler için tesirli fırsatlara bay boldu. İki toparın oyunçularım iyilikderli karşılıklı hücumlar ettiler. Şeyde de bolsa duşuk tamamlanyança hatap ütkömedi. Şunlukda arkada hem de Al Nassr futbol toparlarının arasındaki duşuk 0-1 hatabını tamamlandı. 2 saatlik oyuna milyonlarca milyonlarca dolar haşlandı. 1-0 arkada oturdu. Indi kuyuyaşedin, hormatly yaşar. Almadan aram lokma yutanlar, şerefini 3 kuruşa satanlar, duymasa da Mısır'daki sultanlar, haram saltanatı yıkılır elbet. Hortum saltanatı yıkılır elbet. Talan saltanatı yıkılır elbet. Utanmadan Yine men okap bereyim ha. Prikol edip berýärler. Haýsy watan döňüňi diýipdir. Vilayetlerde köçeler palçyk. Yürümek kyn. Maşin sürüp bolanok, çağıry okuwa gidip bilenok diýip haýsy halk düşmany diýipdir diýär. Vilayetin köçeler hatda batga toy etmek, sadaka vermek kyn bolýar diýip asuda atmamyz bulajak bolmaň. Aşgabatyň kydynam bu köçelerimiz ba diýip ýa-ni prikol edip ýatdylar ne köçeler diýip. Indiki video seyirdirin hormatly dinleýişler. Şurada bir vatandaşymyz Serdar Berdimuhammedow ýülenýär. Biz şonu ýokman görkezmeli. Serdar Berdimuhammedow biziň ýa-ni bizim videolarımızı görýär, mümkin kömek eder. Gediz vatandaşlar, bana söylüyordum, men hali yadadım. Bakın sapardım nevresinden hali çıktım. Beni günümü oyanaklar, o tayda edip, bu tayda beydi. Senin bunun çağıranma yere, işe veren arlanma. Ben için öz pensiyonerlerini, takım kağıtını oraya koyup ver. Pensiyoner, bir pensiyon ya, kağıtını doğanlı, salli, işe. Kağıt doğanın oğlunu salli, işe. Ben için yetim çağılara işe. Bir ağasın kulüyerli işlemeli. Yetimler ne etmeli? Gidin arkada, gidin evinizler, gidin vatandaşlar, kıymetim, maaşı rahatlar, yaşlar yeter yâletiklerim. Nesil bundan okuyalan Allah'ın yaptılar. Bir sonradan veren oklar, say sonradan veren oklar, sağlam, işsiz, köşenli. Bir kuzu ömrüm çantırmasına getirmeyede. 50 yıl oturur, komşularımın yetişini vurur. O sarların bir avasan sahibi var, bir avasan maşini var. Bir yetim oğlanları işten çıkarıp, kırıkınları işe belliyorlar. Yapar bakım edip durun lakin kavarman daysına bir sana. Devlet nereye yerini edip durun lakin kavarman izin arkada. Buyurmayla yağdadım. O saniyemden buyururum. O tayda iyiydi, o tayda beydi. Yüksiyaklıkta oturmalılar. Hani sen inşallah bunu görmedi. Hakikaten inşallah çağırıp yalan yaşap söylüyordular. Ben ne etmedim, ne yaşamadım. Arif ne etmedi, Arif yolunu almadı. Ben yolunu o yanına onu gitmediler. Aynısı yağladım arkada. Gidin halkım, gidin sevinmezler. Mahallakları yaşla yetirmeni kırmıyordum. 5 ay sen arlanmadı. Maaşı kulakları yaptırıyor. Kulakları yaşla yitiren o. Hani kıstanseler dur, anlalamam. Ben ne etmedim. Bari yaşamalı, bari ne etmedi. Gidin sevinmezler. Şunu yaşla yitmeyenin kırmıyordum. O yapım, aynı yağladım. Kırklar, otursaydı gün veren onlarla ne edeyim? Takımarlasa, aynı çağırlasa, kırklarlasa, biz ne yaşamadım. Terliye, daysına daylasına bir sanmadım. Ben geçeyim, ne gitsen şunlara kadar, hayrat edin. Evimdesin, kırmıyordum. O yapım, yaşla yitirmeyenin kırklarla. Ben ağırlayalım. Ünün sörün
bizim hökümetimizi kim masal ediyor? Ine şuldayda de. Udayda ardyna aýdýar. Ardyna aýtmany hem merhabat bir bolmandyr. Inni ardyny YouTube'un süren, ýani TikTok'un süren prezidentine ýetirýär. Hiç bir başga adalatly ýol, hakyky ýol, kanun ýol galmadan ine TikTok bolýar. Hökümet ýok. Hökümet şun ýanky adalat ardyny çözmän, ýagny gizliýärler, ýirtýärler, hukuk döredýärler, basyşlar edýärler. Ine misal men size getirýärdim her wagt. Azat Çykyýew. Hocadurdu Çykyýew maşallaty. 5 tane ýanky günäkar adam bir-birinden görkezip 6 aýyň içinde soň hiç zat tapman öldürüp atdylar. Ýagny çykalga tapdylar, prokuratura bilen polisler. Şol adamlar arda eden adamyň öldürüp atdylar. Muňa näme diýjek? Şoň üçin biz çüýredik. Çüýrek tohum bizi çüýretdi. Bizni közden almaly. Vatandaşlar. Vatan bilinki. Serdar, Gurban, Ulive, Nazar Çüýrek, beýlekler, Şammy, Pammy dahyl ýok hökümete. Bizim pullarymyza hökümete gelýän ýani teýwaýatlaryň pullaryna dahyllary ýok. Ýaryp, kaznan ýaryp getipýärler. Bir samtyk birine arkada diýdirýär, beýleki arkada serdar diýdirýär. Beýleki ýani haja gahrman, ýene bir zat, näme gahrmançylygy, näme hajylygy? Halk kösünüp ölüpýär. Indi Asuda Asmançynan boldy, men Asuda Asmançy akrobot штангист diýende bolýar, ýa. Uzyn atdyry bar. Şoň videosyny bir görelim, meze görkezin. Ünsürim şoňa da. Adamlar bu jay änüň ingu ýerleriniň birine ýerleşýär. Salgy bermeýän gatany satçy, änüdäki udan jay diýsen. Şu kadra terdim ve şu kadra terdim. Türkmen halkı. Geriz vatandaşlar. Ine men size düşünürün tapaly. Şul prokuratura, MHM ve poliste işleyen adamın jaýlaşmy. Halkı talap, ine şuraya halkı talap basışlar edip şuraya jaýlar bolýarlar. Ünsürüm şuraya jaýlar bolýar. Güni şoňa ýetirýärler da seret muňa. Her bir zady ine mumramarlary ýokarysyndaky spotlary edilmen özü. Mihman otomda goýulan zatlar. Aydın şunu. Şun iýesini tapsan, passalmoýan aýyp iýesini tapsan, ul bir çinovnik. Polis diýdi, MHM diýdi, beýlek diýdi. Şol reklamalaryň bir-birinden alyp ýöne prokuratura barlasa, birinjiden giýdirjer tapýar. Bir topar giýdirjer tapýar. Ikinciden hem korrupsiýaň ine öýürleri. Ýallaklarym olar reklam etdiler. Git daşa gitme merekler. Halky ýüzlenmänende öýür çykýar. Häzir satyp ýörler. Ýa ikinjisine, üçüncüsine, dördüncüsine, beşincisine jaýapdyr, häzir satyp başladylar. Ine şu jaýlary ýygnamaly, auksiona goýmaly, ine pullar. Sen diýmedim diýenler bir $15 milyon alýan. Bir owa iwek goýar şo pullary. Şo owaň köçelerini aldy. 60 barda aldy. Serdar berim. Biz size ideýa berýär. Şol ideýaları etmek sözüňi, ýani sözüňden çöp bolýar. Onu bir kararam çıkarmalı. Çağırıp bir buyruk versen edilir. 30 sekundda buyruk verip bolýar. Şol edilýär. Ine halk üçin 30 sekund gerek kömekmen üçin. O neden o? Yani oğurlamak üçin Dubay'dan şot açýaňyz, Евразийский bankdan 20 milyar alýaňyz, ondan 10 milyar oğurlaýaňyz, köçeli oğurlaýar diýip ýanky 2-3 milyar alýaňyz hakyky 1 milyardan çykan. O ne diýäňiz? Yani halk üçin gerek bolsa edeňiz. Men şoň üçin diýen, ýüzleýän bizim halkymyza bize adalatlyk gerek, bize vatan gerek, bize Türkmenistan gerek. Bular vatanı Türkmenistan'ın külünü çıkardılar. Hiç yere barma eyalettiler. Türkmen diýsen maskara eyalettiler. Maskara ol eyalettiler. Biz şunun elinden vatanımızı almalı. Biz vatanı iyi çıkmalı. Vatandaşlar. Sen közün Belarus'da soğun aşağına, Rusya'da soğun aşağına soğuklap etmiyorsun. Avrupa'da eşek yalı işletmiyorsun. Niye mi? Gülüyor vatanımız var. Bir saçtı yani Pakistan'dan, Afganistan'dan adamı işlet. Mümkünçilik var şu an. Anladın? Türkmenistan'da 10 milyardan 30 milyarda çeyli yılla oğurlanıyor. Yine şu pullar sizin biznesin pulları. Şu pullar sizin potroçluğun pulları şu an. Anladın? Ondan kim oğurluyor?
Çürük tohum. İstendiğine barmak bassan 1 milyard başlar. Nähemçe biz ruhsat berýär onu, nähemçe biz şuna geldik. Diýýäňiz bu otyr. Çıkış et başlasan ay sen watan döňügi atu uzatmamyz bar. Atu uzatmaçylyk. Ine şu yankam atu uzatmaçylyk edip ýanky toýlara gatlap şular bolan talanty bam ýokmy bilemek, mene görmek talanty. Bolsa da öňe çykypdyr. Berekella. Telewizionyna çıkış edip gazanmaly pullaryny halkyň önüne çıkış edip telewizionyanyň narkyndan halky soýup berýär. Yallaklar. Toýlar dagy telewizionyada çıkış ýaly diýerler. Hudaý gaplar. O gurgul adamlaram ay men beýlegiden kim almaýyn diýip 3000-4000 dolar töleýär. Oraya bolmaly. Ol pullar diňe telewizionyna bolýar. Telewizionyda bar. Şoýurda gazanmaly. A toýlarda öň bagşyga gelýär-de ho. Akşaparok gelýärdi. O beýleki saba gelýärdi. Beýlekler gelýärdi. Olar bir 3-4 mü veren nokta ya 10 mü veren nokta. Näme narkla galdyň. Siyasi telewizionyada çıkış edip ýarlaklaýanda öýde gazanyp bilemok we halkdan sypyrmaly bolýar. Sizin bir maşynçydan bir görüş. Ine gelin seyrediň şu ýanky talant däl ýani oglany. Ýöne balkanly oglan elbetde oglan talanty ýok. Ene şu yerde howdadyr. Häzir iň gyzykly öňüni görkezýär. Şu öňüni görseňiz, men ýaly oglanlar kliba kino çykyp diýen 4-de bir bahasyny arenda berýän ýap bolýar-da. Maňa Rimski-Kolona adam Ünsel Rimski-Kolona bolýar. Haýsy bir adam Türkmenistanyna şunu gurup bilýär. Egerden çynoň büdjetden pul almasa, ýa halk talamasa. Sen hökman ýa polis, ýa MHM, ýa ministr, ýa da oň ornbasary. Ýa da prokuratura işleýär. Başga mümkin. Gurgullar biznesmenler jaýlaryny bir kil mundan satyp o mikroraýonnak mirde kwartira alýarlar. Aýýara jaň edip. Murada hatta ýanky granitsany geçirmede de aýdamdok biznesmenlerimiz biläýärler, şo ýerde ütýärler diýär. Hemme adam satyp gidlenip mikroda kwartiralarda oturýar. Biznesmenler satyp ýetişene gitdi, indi häzir diňe prokuratura, MHM, ministrler jaýlany satýar. Bu ýallagym olary ýanky reklam edýär. Bunlar bu üye seredin. Men jaýda ilkinji mahabatym. Ýöne men mundan beýlegem şunu odan jaý reklam etjemi bilemem. Belki nesibe seredin adamlar. Kim näde nesibesin? Hawa şeýle ütküş jaý territoriýasym bir başga. Her içine ilk korkacak. İçim sizin içinizde isleyen renkini isteyen modelimiz var. Работаем. Ele bir arman gazona. Indi gıdıklı yere. Indi şu aycıkta. Bişirdin, düşürdün. Bir yerde yine nefit bolsa ya da çelim. Ünsel şu. Fransa'da şu jaýa şato diýilýär. Kiçirek şato. Şato diýmek dwarec. Türkmenistanda haýsy bir garyp şunu bilýär. Pikir etmeň şu pullar ýerden ýanky yer gazyp aldy. Ýok, ogurluk pullar şular. İstenik şuraya jaýa barýan, ezikim hawa passana gyzyp başlaýan hemme zada diýär. Kiminki näde gelen näde. Ýanky MHM sizotlar bir sutka ýöne hiç zat diýmen ýatrsaň öýü ýatyp berýär. Baryp onu alyp oturun ýerinden naruşluk edip gelýäňde şu jaýyň bir berýän ýene de bir 300, 200, 110 milyon dolar getirip berýän diýsen getirip berýär. Ine pullar oğrun ýolaryny ormana, ýagny halka kömek etmäne, büdjetde pul bolmasa ine pullar näme onun üçin hiç salam etmeliler. 30 sekunda ministr çağırýan, prokuratura, MHM we polis üçlem tek kolorýal edýän 3 ýyl komissiya ine her gün akşam maňa daklad edýär. 30 gün. Kimi tutduğunu näme etdiňiz? Daklatda rezultat bolmasa 3 ýyl aýran diýsem, bular var yer köpýär. Öýle ýanky işte ýollaşyny bastyrýarlar. Anfa? Ýöne kim etsin onu? Kim korrupsiýaga şulaşdy? Korrupsiýaga şulaşarmy? Elbetde ýok. Hatip Ali Aşıl olya, Berzik'te oturan daşarda da arkayın. Ullakan, 80 yaşlık televizor koyup çık, şu yerde oturup öyle yaşayışından öyle
80 meşik televizyon men Ýewropaň biznesmeni. Menne 80 meşik televizor ýok. Men hemme zat ofitsialny. Menne ýok. Menne jurýar köşk ýok. Maňa geregem ýok ýöne. Ýöne biz guramyz okşany. Türkmenistan garyp, ýani halk garyp ýaşaýar. Ýene şu ýaljaýlar kim bilýär? Haýsy bir etrapdaky vilayatdaky adam bolýar. Gölgünler eşek ýaly işlemeni Warşawadan geldim. Gije 12 saatdan işler durman 24 saat işlerler. Ýani kebijin bahasy galypdyr. Häzir usturuň bahasy galypdyr. Murada 12 saat işleýän bolsak, 16 saat işläp kirpişden jaý, ýani bir etaj jaý gurmak üçin gije ony Warşawada işleýär. A bu ýaly şatony gurjak bolsaň işlemegem gerekkä. Çinovnik bolýan, ýa MHM polis bolýan, alýan. Hana adalatlyk? Hani arkada adalatly, Allah wagterdar adalat hany ulatdy? Ýok. Oňa kim Türkmenistan maskara diýär? Biz şu zatlar aýdýarmy? Warşawa baryp bizim oglanlarymyzy kösenýänini görýänmi? Ýa-da şul jaýlar gurup, ýani korrupsiýa edip bizim halkymyzyň pullaryny, büdjetden pullary oglayan, halky talýan adamlarmy? Aýdyňan. Ömründen, ömründen 50 de tak oturma. Indi vermeyen kan vurkani. Katuğudan vermeyen kaşı var. Evet, diyesin çocuklarına kaldın. Ene kuşum süpürdüm. İçine girdim. Ene belki televizyon zoruna. Ene de kuhnecığım. Ene de berde uzun. Ene berde bahanesi. Men size garantiya berýän. Hemme daşyny işleýän türkmenler jaý gurýar Türkmenistanda. Ine şu jaýyň wyrmyankasyny urýanlar. Eşek ýaly işleýär. 10 ýyl, 15 ýyl eşek ýaly işleýär. Şol gurup bolmak wyrmyanka, ine şu wyrmyankany urup bolýar. Şey, ene 12-13 metr ullakan mihmallar, dosyarlar bilen oturup ene pol panorama berdinim, jaýyny seredýän, jaýynyň berini seredýän. Ene berde dasynyň çykdym. Ene has gözellik orkan men uğruna çıktım. Готово? Начинаем. Молодец. Acayip baha hakta malumatı videonun sonunun ön yanına çık. Gelin. Ya bismillah. Esselamu aleyküm. Yine adamlar. Beri zal. Beri kuhnası. Ene şular yani remote. Men bir dağda düşdüm da. Asuwda asman, parahatçylyk, pulwa, diňe korrupsiýa üçin. Ve şondan eklenýän adamlar üçin. Ýani haramlyk edip eklenýän asuwda asmanlar var. Hakyky gazanyp, kösenip Warşawada ýa bagşla Rossiýada, Belarusiýada soňa aşagyny közenip beren watandaşymyzda asuwda asmanyň rengi başga. Dogry düşünün. Haramsız hakyky renk. İşleri dinen Gowsada Gowl üstüne ettirin siz dine illüstrasyonu öz isleyen halini getiremeli. Bu televizyonu ne deyip olsa öyle çalıştılar. Halacılıklarda içinin koşkakta aydamında koşmayı öz isleyenlerini oraya etsinler deyip siz bu özü ol bahada uca yok. Şonun için cüzayı amatlı. Gelin. Neri mihman otoğu. Şiir ullakan mihman otoğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 metre tuğu. Giy, odun, hava, rahat. Ne de? 9 metre giňli, bu tarapan bir 5 metre vardı. 45 metre kvadrat. 45 metre kvadrat. Komnat jaý. Bir komnat şun. Senin çoğunluk jaý şäherden alanda ine şun bir komnat. Giy ullakan aynası var. Giy aynası. Neyse geçip oturdum. Oturdum yine. Aradı kucağı, aradı maşin. Giy ayna da. Yok. Bitti mi? Bir. Duş kabina. Berfi. Sayıncak. Sağlığını alıp girer. Buranın bide var. Ünitörün bideyesi var. Ünitörün tuvalet bunun bide. Bide demek yankı
Sen tuvalete giýýän, oňa bidede ýa-da ol jins organyny ýa-da. Şu bidede bar. İýlerde tuvalet ýok, oňlarda. Öwgüler daşar gidýär. Orada bide bar. Saýjak mine sağına alyp girer mene. Yine bir oto. Ne motor diýsem bolar, çağala motor diýsem bolar. Yine men bir teklip berjek bolýan terdan berdim. Haýda şu ýerde Kaska 7N diýip ýazýar. Есть продать дом только граждан Туркменистана могут вылечить, для которых каждый день проводят сборы денег на лечение. TikTok'ta, YouTube'da pul ýanalýar. Halkyň içinde ýaramaýan ýetim adamlar kömek diýip. Men şu jaý satyp şoňa berdim. Sen Allah'ın uğruna halal iş edýän. Öz halkyň uğruna gahrman bolýan. Hakyky gahrman bolýan. Ol New York'a barıp oğlunun zanyatına İngilizce okak gaýdanyňa kakan gahrman berdi däl. Öýde gahrmançylyk ýok. Ine hakyky gahrman bolýan. Olam sözüňe bitýär. Ýani 30 sekundluk sözüňe bitýär. Şonam ýaltansaň zabys edip, ýani üçnem çağırıp eşdirden, olam ýani şonu bitirýär şol işi. Ya şoňuň geçip oturýan diýsem bolar. Agelni, galaklarym orkady. Ara men şu zady görkezip durmaýan bir topar daşyny işleýän watandaşlarymyz iş migrantlaryň ýüregi agyr. Ýa o eşek ýaly işleri bolaýan zagyp bilen oklar. Sonra bahat naýdy? Naty çeyrek gawat gele. Adamlar kim arsa nesiletsin yerine has gowy oňşugan bolar. Bir näçe ýyllar içinde sünnälenip gurulanjay. Toýly jaý bolsun, şol toýda gelip de çykyş etmek nesiletsin. Toýly jaý bolsun. Ine şuraya toýly jaý bolsun diýip korrupsiýonlar biýigine jaý bolýarlar. Ananyň Balkan welaýatynda men suratlaram. Prokuratura MHM üýüşüp, dowlatlar üýüşüp biýigine jaý bolýarlar. Eýsen näil prokuraturada işlep bir dowlatsyna jaý bolýar. Maňa düşündirsene şonu. Sen näili ýani polisde işlep bölüm müdiri bolup, ýani öz dowlatsyna prokuraturada işleýän dowlatsyna jaý bolýar. Bile özlüğü bilen bu. Halkymyz ana közün daşaýutlarda közün çağlyny görmän işleýär. Onu bilen o. Ola sen Türkmenistan o Balkanyň bir ýani kiçik welaýatynda prokuratura diýip polis bölümi onuň başlygam däl. Bölüm müdiri bolup, näil jaý bilýär. Öz dostuna padark öpdüler. Siz o bir ogurluğun çen çakıvam sizde. O zaman aýdýaňyz, ay Türkmenistan gülýan asmana, paragat asman, asuda ýurt. Asuda ýurt ol üçin. Etçe ne diýerler? Bizim halkymyz üçin şu ýerden ýurduny, şu ýerden geljegini görmän terk edip gidýärler. Tiýden halkyň alýar. Halkyň prezidentim ýok, döwletim ýok. Halkyň alýar Türkmenistan. Ýa-da graniçalardan hemme çykyp gidýär. Indiki videolardan hormatlandaşlar, ine men size hakyky prezident görkezýän. Ine şu Amerikan prezidenti Unitörün hakyky prezident arkada ham däl, alabaýy ferda ham däl, ýöneköy Amerikan prezidenti. Unitörün gepleşine, gürleşine, adamyň ýanyna baryp, ýani kommunikasiýasyna bir ýaly adam, ütgeşker ýok. Soragy tor gidýär, basılanok, çekilenok, ýani bir следствие. Işin tordy, beýlik prezidentler birenip, ýani hormat hökmüne rol berýär, çykyp gidýär boldy. Unitör? Bir gurbanın şuraya gülüşünü gördün mü? Ömrünüzde. 15 yıl olay prezident oldu. Yasirdan berdim hanı şöyle gülüşünü gördün mü? Yok. Bu halktan çıtaylanmadı. Robot yani yok oradan üçlü. Never tried a self-haircut during a pandemic? Man, I'm not doing it. I'm still traumatized. I was like 5 years old, 6 years old. Yep. Bu ene arkada maça varanla yukarıda birileri oturuyor. Ine şu adam prezident eme varanla mümkün her prezidentler de şonu da prezident bolan adamlar Fransa'da da Amerika'da da Avrupa devletlerinde
Ýürüýti konstitusiýon sudy giýýär. Ýani prezident koýan bu konstitusiýon sudyň we Sowet konstitusiýa diýip ýa bir organ bar ýürüýti. Sowet prezidente maslahatçylar şol. Prezidentin maslahatçylary. Ya olar öz tejribesinde ýa agyr günlere geçip prezidente gowy maslahat etdirýär. Şoň üçin şol aýrtyn saklaýarlar. Aýrtyn hormatlaýar. Ene häzir bäde mümkin prezidentler ýöne şol hormaty bilen ine halkyň arasynda gidýär. Gildent gören o. And I'm pleased that President George W. Bush and President Bill Clinton have agreed to lead a major fundraising effort. Şoya Gurbanlyň gürleşip telewizionyada alyp sora berip nimetini gördüm. Şu 18 ýylda. Bolmasa iki de kahraman. Milli lider. Halk maslahatyny başlady. Şu adam ýöne prezident. Ne kahraman, ne iki de kahraman, ne milli lider. Oýarmy? Ine hakyky prezidentler şeýle bolmaly. Halkdan taýlanan, halk üçin işleyen, halk bilen her wagt elmi dama. What you look like, or where you are. It doesn't matter whether you're black or white, or Hispanic, or Asian, or Native. Gurbanlyň şoýal ýatýarda berdim hamel. Halkyň şoýal çykyş edip halk bilen güleşeni görmedi. Ýok. Görmedi. Ahtyram ele görmedi. Biz bolary saýlandykda. Biz wara. Ine men size gün aýdyn. Hemme türkmen halk watan döýün. Näme? Biz ünsörem dokşulatdyr. Biz öz jogapkärçiligimizi alanda. Biz öz watanymyza düýünükli diýär. Şul haramdadana getirýär. Korrupsiýonерleri, Gurban Gulyny, Serdar, gözümüzü bilmät zat diýende. Ay men näme diýin? Seňe biljek zadyň ýok. Ýöne bileşi ýokmedy. Gelin edelim. Cuma namaz bayramına biz barýar we şular çalşýar. American, or young, or old, or rich, or poor, able, disabled, gay, or straight, you can make it here in America. Indiki video seyredelim. When I found myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. Barny salat ya adamlar bilen nuşya. Hemme nada diýär, hiç problem ýok. Ya ahrany gelip lükler swak eden ok adamlar içine salyp, öňünden iki hepde öňünden marwelaýaty gelip lükler swak edip, ýa sniperler gelip urýarlar diýär. Ana getdi. Rak ýa-ni kesel adamyň ýanyna barýar. Bu jokly ýa, o şeýa gezýär. Ýa-ni Gurban ýa gaçyp ýören o. Maňa ýa-ni mara baranlar bir kiçik bir çäre getiripdir, onu ýüzüne bir çyzyk bar eken. Maňa uwdan çağan, getirin uwdan ýaly getirmem diýär. Sen diňe uwdan çağan, milli liderim ýa sen hemme Türkmenistanyň ýa milli lideri. Broken-hearted people living in the world. No, what do you think? There will be an answer. Let it be. Ünsürdürümni? Giýje 4'te Putin'e gelip 2 sany ýaş çağjygy, kiçik çağjygy 4-5 ýaşly. İş giydirme, soğukda sakladyp yatırman küsen oklu. Gaýdyp prezidentin öýü bar ýa. Oh, wait. Okay. Well, What TV show was that? There is still a chance. there you go. I hope you like dolphins. I love dolphins. Who doesn't like a... Oh, what was that? Let it be. Let it be your. There will be an answer.
Ine şoň üçin Amerika welika diýilýär. Azatlyk. İstenen adam prezidentine sorgu etdiler ve talep etdiler. Bizde seni ýa-ni nägiliňi gurgula adamlar aýtjak bolsa dubinka bilen polisle berýär. Onu internetin üstüne aýdaýmasaň prezidente ýetirip bolmak. Prezident bir topar ýa-ni demirden betonu goýan binanyň arkasyna gidlenýär. Prezident bolmanda. Halkyň gidlenýär bolsa. Neşeýde hormatly ýeşler. Indi biz öz temamyza geçelim. Görsem görmeli bizni öz temamyza geçelim. Gelin esasy alyp barýan şuňky temamyz bir näçe sagatdan ine Raşid Merýedow Lavrowy jaň etmeli. Biz Serdar duýdurjak bolýar. Häzir şoňa görä eger Serdar 10 mile çelli Aşgabat wagty bilen Raşid Merýedow arest edip ýa-da bir tarapa ýygnap kabinetinden aýryp ýetişde onda orsiýetden hop gelmez. Gelin şu barada gurgun edelim. Ine sizin bilişiňiz ýaly Gurbanly Berdimuhammedow döwlet agdaşy gurnap ýagny öz ol Serdar aýdjak boldy. Başta şundan iki hepde olur Raşid Merýedow bilen gülüşildi planlary goýuldy. Her kim etmeli rollary ýa-ni berildi. Raşid Merýedowyň içindedi. Şoň üçin men aýýan Raşid Merýedow esasy figuran şuly üçin. Onu elbetde Raşid Merýedow Serdara aýtmady. Ya Raşid Merýedow Gurbanlyň adamy. Indi sizin bilişiňiz ýaly 13-nji fevralda Türkmenistan Kabinet Ministriniň giňeşi mejlisi boldy. Gelin bir näçe kadrlar seyredelim. Habarlar gitleşimide başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişliğini mejlisine geçirdi. Onu 2025-nji ýylda ýurdumyza alınıp barlan işleriň jemlendi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlarynyň, käbir ministrlikleriň, ýol başlarynyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlary dinlendi. Şeýle ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek boýunça 2026-njy ýylda öňde durýan wezipeler, ýol başlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meseleler aral maslahatlaşyldy. Ýögünde güler ýüzleri ýokdur. Sebebi ýa-ni billinin mejlisler. Bu mejlis gaty şart ýagdaýda adamlar ýygnap geçirýärler. Her kimen gorkuşyp otyr. Men aýyraýmasyn, men basaýmasyn. Salam, hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly mejlise gatnaşyjylar. Şuň biz Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişliğin mejlisini geçirýär. Mejliste 2025-nji ýylda ýurdumyzda alınıp barlan işleriň jemler. Ministrler Kabinetiniň Ünserin Raşid Merýedow şöýle otyr. Şu bir tilka adam men şu arada aýratyn her gurulmadan gaty tilka adam Niýazow işledi. Soň Gurbanlyň işledi, Serdar işledi. Özem gidliň hereketler köp edýär. Öň emhemedi işlän adam şunu. Ünserin şuňa. başlygynyň ornamatarlarynyň, käbir ministrleriň hemde welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlaryny dinler. Ýol başlary wezipe bellemek, wezipeden boşat inni gaýdyp gelelim biz öz materialymyza. Men şu ýygnap size görkezýäniň sebebi, şu ýygnap ýa-ni wagty bellenmeň geçdi. Gaty gysgaly. Ýa biz çykyş etdik. Serdar Berdimuhammedowa Hopawanya ýa-ni köşk agdaşy boljak bolýar Gurbanly ýegenler bilen Şammy dogany bilen Oguljahan Atabaýewa bilen ýa-ni bular zahmat etjek bolýar. Onuň alman bir hepde alman Serdar Berdimuhammedowyň bagşlanyň götüne dep ýa kowyarly ýa bastyrýarly ýa öldürýärler. Şonu etjek boldy. Biz şonu agdap geçdik. Onuň üstü açyldy. Serdar Berdimuhammedow Gurbanly aýtdy. Men sen ýolundan ýürejek gel. Senden garaşmadym. Men öz ýolumdan ýürejek boldy. Sen de pensiýa çyk diýip aýyrdy. Ünseren bolsa Gurbanly görnýänler. Kimsim gizlen otyr näme etjegini bilmän. Oňa da häzir gaýdyp geler. Ine hormatly ýeşler, şol mejlisde ýagny esasy
Bir topar adamlar ayrıldı. Yönü esas figurantlar. Batyr Amanov. Ministr kabinetinin, yani Ministrler kabinetinin yanlış ve energetika boyunca başlığının ornatı vazifetinden ayrıldı. Bayramur Oraz Durdiýewaň Ministrler kabinetinin ilim, bilim ve sağlık boruş boyunca ornatı vazifetinden başladı. Oğuljahan Atabayewa kabinet ministrinin mali ve pul terişleri boyunca ornatı edip goýulmaly. Şo ýerde. Yönü goýulman gaýtyp ayrıldı. Gaçkyt dol. Türkmenistanyň görnýänler. Nimede Instagram'da hiç yerde görnýänler. Gaçkyt diýip Londona oturgyllar. Serdardan ol. Sebebi döwlet agdarşynyň içinde. Ine şo ýaly näçip şunu etdiler? Maliýe ýa-ni boyunça pul boyunça oljagany goýup ýa-ni gurbanlyk gyzyny goýup bu tarapyndan eksport edýän hemme newit gaz boyunça eksportlary Batyr Amanowa berip iki tarapdan pullary Dubaýa geçirip ýa-ni häzir Türkmenistan hökümetiniň pul Dubaýda ýerleşýär. Şo ýere goýup şo ýerden beklep doňdurup şo pullary Türkmenistan bir köp bermän kriz görüşýärler. Emeli kriz. Häzir hem kriz. Munun metre agyr emeli kriz görüp oňa da aýdyn başarmadym. Seni gyraga çaýsana, eýdäýsene, beýdäýsene diýip ýa-ni munam maşgalatynyň bütüne de bir Dubaýy berjek bolýar. Onsoň şo oğuljakany gelýär, olar tarpiyada. Maşennik tarpiyada. Bir ýerde akula ýaly bir zat bar diýsen, bök ýa ol. Pikir etmän bök ýa. Ýüzüňe serip alýan adamyň biri. Ine şo ýalaklar bilen gurban boly, talap bilýär. Serdar o tarapyna goşuk bolansoň, Serdar bilen et bolan. Indi näçip şu zatlar emeli geldi? Sebebi şol döwlet agdarşy boljak boldy. Gurbalynyň kabinet ministri hakkı adamlar aýryp başladylar. Ine Beglif aşyr geldi. 1957-nji dogulan, Bagyrda dogulan Nazar Recep onu 2023-nji ýylyň may aýyna ýa-ni nime aparat prezidenti getirýär. 2020-de kabinet ministri newit gaz boyunça bölümine işleýärdi, o ýerden kuglup goýuldy. Aparat prezidenti Viktor Khramo derek, ýa-ni newit gaz boyunça we maliýe pul terişleri boyunça iş dolandyrýar. Öýdem Nazar Recep'in jan ýanynda otdy. Nazar Recep şol ýa-ni kadralarda terdiýär, şol Beglif aşyr geldi. Aparat prezidenti ýa-ni prezident diýwaryna we Nazar Recep kadralar şoňa berýär. Şunu goý, şunu goý, şunu goý diýip. Bunu teklif edýär Serdaram näme gerin wagtlar gowşak. Häzir hem gowşak. Kän bir näme däl. Inanýardy, zat edýärdi. Şol adamlar goýýardy. Onam Nazar Recep ýa-ni gurbanlygyny çödýärler-de Nazar Recep muhtemelen tok goýberýärdi. Çeýdip şular çüýrük tohumy men umaýadym 50'den gowra näme diýim? Körekeni, ýegeni, gaýyn tarapynyň dwaýurundy, traýurundy bu tarapy eýleki diýip 50 gowy ýa ministrler, ornmatarlar, kömekçiler, aparat prezidenti adamlar ne şu çüýrük tohumyň ýa adamlar. Men şoň üçin Türkmenistan hökümeti ýok, döwletem ýok. Bir gurban golyň jüwi ýa hökümeti bar. O ýerde de ogly oturup kresany gorap diýip aýdýarym. Ine ýene bir mysalyň biri. Ine şul kabinet ministri geçen soň, ünsüň, ine şul kabinet ministri geçen soň edil ýertesi hopsuzlyk geňeşi geçirilýär. Ve hopsuzlyk geňeşine Nazar Atagaryň aýrýar. Ünsüň. Ama neticeler boyunca ýagny kabinet ministri geçirip o ýerde häkimler aýdylmaly. Näçip ýa-ni eksport edýän newit gaz boyunça ornmatarlar aýrýar. Näçip maliýe bölümi boyunça adamy goýman gaýtyp şonu rezerwasiýa edýär. Näçip edil ýertesi Atagaryň aýrýar. Sebebi Atagaryň şol ýa-ni perwarolygyň içinde. Ýa o bilýär hemme zady. Nazar Atagaryň gurbalyň goýan adam. Hemme zady bilýär. Ine şu ýagdaý şonuň üçin edil ýertesi hukuk geňeşi geçirip Nazar Atagaryň aýryp ýerine öz ahranatynyň ýol boşatny, ýagny general-mayor Nazar Atagaryň hukuk geňeşinden işden aýryp täze hem ministri döwletgeli Meriýedow bellidi. Şu döwletgeli Meriýedow öz ahranatyny başlady. Liçna. Egerde ýa-ni plan we ýygnak bolanmasa, hawa seni aýryp ýerine ornmasagyň ýa-da täze adam goýardy. Gaty sruşna bolsaň öz ahranatyny goýdy. Seýe adam ýokdy.
kandidat taýýar däl, gyssagyny boldy. Şoň üçin şu döwlet agdarşynyň ýa-ni ýene bir güni. Ýa-ni şonu Serdar Berdimuhamedow wagtyna reaksiýa berip, şonu duruzdy, bolmasa gidýär ol. Tohumy doğuny garnaşlary bilen ýa-ni aýal tarapynyň garnaşlary bilen ýok bolup gidýärdi. Ine 5-nji gün, ünit bermiş o. 5-nji gün, ýygnakdan soň giýje Raşit Meredow tanalmayan maşyna minip Gurban bilen daçada duşýar. Bir daçada ýürüte. Ve şurada gepleşikler geçýär. Ýa Serdar Berdimuhamedow komanda berdi, telefonlaryny dinlemeli. Kakasynyň telefonu. Şöyle ýa-ni geçirenle, gepleşik geçirenle ýürüte daça bar, o ýerde Gurbany oň garaşýar. Şu ýerde gepleşikde Raşit Meredow şeýle diýär. Oğlum buduzlap oturýar. Ýegenlerime gün beren o. Birinji gün Hükman Lavrow jaňatda Serdar batş edip Gurbany şunu Raşit Meredow görkezmeli. Saat 11-de Moskwada 9 bolýar. Lavrow işinde bolýar. Kabinet ministr şeýle. Sen 6-njy wagtyny barıp şöýlerden ýa-ni ýürütü spesial jaňat bilen o. Birinji güne garaşma bolýar. Sen ortalar ýok. Birinji gün ola 9-da başlata Türkmenistanyň 11 bar. Diýme Serdar Berdimuhamedow şu kezzap Raşit Meredow aýyrmak üçin aşgabat wagty bilen 11-de çäli wagty bar. Häzir 4:27. Ine 11-de çäli şunu durulmasa Raşit Meredow Lavrow jaň edip batışlar edip Serdary durdýarlar. Ýagny Serdar hiç saat etdirmedi ýaly edýär. Ondan Gurbany goýup ölçü çıkarıp kalkmasalyň üstüne muny aýryp goýar ýa. Ine şo plany geldiler düň. Ýa 5-nji gün. 6-njy gün Bahadur kabinet ministri bolman soň ýa jaňat bilmän soň ine şu gün ýerden 11-de egerde Serdar Berdimuhamedow reska reaksiýa bermede gapana düşýär. Men şonu aýtjak bolum şu gepleşimde. Ine Raşit Meredow boýunça gürleşeli. Men şunu häzir suratyny okuyýan. Hormatly dinleýär, şunu bir diýerim. Şu kezaw näme men şunu suratyny okuyýan. Ünsürp şunu diýerim şunu. Gatyn ünsürp diýerim. Şu adam sizin vizalaryňyz, sizin pasportlaryňyň esasyna karşı adam. Şu adam Serdar Berdimuhamedowyň ýanyna gelip biz viza giydirmesek bolany. Viza giydiri. Birinjiden kontrol edýär daşyna çykýanlar. İkinciden şol vizadan gelýän pullary ilçihanalyň ýa-ni işgärlerine tölep bilýär. We organlar halkymyzy talar, olaryň puly ýa-ni ediner diýip viza giydirýär. Ünsürüm. Şu haramdaly. Korrupsiýonер. Häziriň baýlygy boýunça aýrytyn aýdar. Vizany giydirden adam. Barıp Türkiýede batışlar eden Türkmenistanyň prezidentine da ýa-ni düşündirip daýat edip şonu şu tarafa çeken ine şu haramdaly. Sizin hemme vizalaryňyz Türkmenistanyň içinde Türk viza aljak bolsaň ine günäkär şu adam. Şuň amady kezzap Raşit Meredow. Özüm alkaş bolup gidipdir. Allygyny içýär. Ýa-ni ýallap, tilki, mekir, niyaz bilen işläp, oň hyzmat edip, onu absurd edip, Gurbany gelen soň onu absurd edip, Gurbany öňkü niyazyň adamynyň hemmetini ýok etdi şunu goýdy. Şul 2002-den ýalňyşmasam vice-premier bolup ýör. 2002-den entek onça wagtla bir adam bolman näçe tilki gatfer tap bolmaly. Tilki ýaljak bolup, ýa gülüçük ýaljak bolup, guduçuk ýaljak bolup, Serdar bolsa ýa Gurbany bolsa, ýa guduçuk gözleri bilen serdip içjek içinde. Şul adam Türkmen halkyna başarsa külün çykarýar. Ine viza bilen külün çykaran adam. Pasportlaryny ulandan okmy? Ine şul adam günäkär. Şuň adam Raşit Meredow. Şuň iksany gyzy bar Dubaýda. Hemme emlaklerini Dubaýa geçirdi, Katara geçirdi ve Kazana geçirdi. Öň 150 milyon dolara golay Kırgızstana ýürüte bir köl bar, şo ýerde ıssyk gulyp, şo ýerde uly bir pansionat bar. Satyn aldy. Ay şo ýere gidip, ýa işden kowulansoň şo ýerde bolandy. Ondan biz gözläp başladyk şo ýerden. Men ýa şo ýerde türkmenleri galdyryp, ýaşak gelýän türkmenleri galdyryp, haýyş etdim, gözläp başladyk. Şo ýerde Lubomtsat bar eken. Şoň adyny goýupdyr. Ondan gorkup eşitip, bu derrew şonu satyp, ýa ardan bakadan Dubaýda bir näçe jaýlar aldy.
Derru maşgalatyn tohum bilen duwa geçirdi. Ondan soň Katardan aldy. Inni häzirim Gurbany bilen Kazandan aldy. Bile Kazany açmak. Näçe? Tatarstan Tatar bolsa şöra açyk. Ne şu adam haramzada Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň watan döwlegi. Näçe men watan döwlegi diýär. Türkmenistany orta satýan adam şul. Orta daklad edip Türkmenistanyň bolup geçen datlary günle satýan adam ine şuňa Raşid Meredow diýär. Perwarodyň figuranty. Eger Serdar Bermuhamedow durjak bolsa şunu derrew ýygnamaly. Ondan şunu ýygnap 3 sutka MHM sizotna saklasaň şeýle bir zatlar aýdar bolun Serdar Bermuhamedow 6 aýlap ýatyp bilmez. Saçlar dik durur 6 aýlap. Hemme zat biler kakasy barada, Niyaz barada, hemme şuň eden poklary barada aýdar saýrar. Bir ýerden baklaşkadan sugly. Öz aýdar hemme zat. Olam indeki hemme zat däl. Ine şuň dogony bar, ine şu kezaň dogony bar. Men ýalňyşmasam şol dogony häzir biz maglumatlar ýap ýygnap ýör. O razy berdi Meredow. Olam MHM'de ýanky ýürüýt addiýaly işleýär. Aktivistler ve ministrleri talap, dapros edip, vurdurup, öldürdürüp, kezzapçılık edýän adam. Bire MHM'de odun depeni kontrol edýär. Beýleki hem ine Türkmen halkyny pasport biznesine ettirip, yani olu pasportlaryň agramlygyna salýar we vizalar etdirýän adam. Ine şuňa da Raşid Meredow diýilýär. Men öňüme aýdym, biz Gurbany Bermuhamedow, Serdar Bermuhamedow we Raşid Meredow tutmaly. Biz şular tutmaly üçne. Şunu tutturmaly. Ýeriň aşagyny köwlat tapmaly. Ine häzir gow amatly wagty geldi. Serdar çäri görmese şul tilki Serdara miýär. Niyaz idi, Gurbanyny soňuna çellurdy, inni muňum işini görýär. Muňa tapagy ýok kim paça. Ýagny paça hökmüne görýär. Ine arsitektor ady Serdar Bermuhamedow berdiren şul. Ýagny bir tane prezident bolýan adama samsyk reşeýler etip onu samsyk edýär. Ine şu Raşid Meredow. Tilki. Ine 10 mire çelli wagty bar. Şol egerde Lavrow jaňysy Serdar Bermuhamedow aýylyny aýagyny baglaýarlar. Hiç etmä. Ýene-de şampamlar gelip, ýene-de Gurbanyň mümkin karar bilen çykaryp Serdar'an boşatdylar. Serdar Bermuhamedow iki ýol bar. Ýa-da hökümeti ellanmaly, ýa-da hökümetden gitmeli. Egerde hökümeti ellanmaly bolsa, onu Gurbany bilen birdat etmeli. O diýmek ýa-da şunuň karar çıkarmaly, konstitusiýany üýtgetmeli. Şunuň Gurbanyň halk maslahaty hökmüni, ýolaş hökmünde şunuň konstitusiýon haklaryny peşeltmeli. Prezidentden ýokary şol. Ol bir maslahatçy. Prezidentden pes bolmaly haklary. Jogapkarçylygy ýok, diňe haklary bar. Ýa konstitusiýon hopsalygy bar. Hiç kim elle bilen. Aýyrmaly. Özünem halk maslahaty bu konsultatiwny organ. Ýürüte meclis we giýjegini kanunlar işleýän. Meclise baglaşdyrmaly da şo ýere meclisiň aşagyna goýmaly. Ýani meclis şolardan ýokary bolmaly. Gurbany meclise hasaply bolmaly. Ine onu balans bolýar döwletde. Bolmasa balans ýok. Ine onu Serdar Bermuhamedow, Gurbany Bermuhamedow unçtajat etbilýär. İkinji problem emele gelýär. Ýagny şammalar, pammalar, ýegenler. Onun hem emniyetlerini alıp ya basmalı ya da Dubai'ye koymalı. Bar bir aliyat onları. Yani şu iki problemi çözmese öyle kardeşler şunu iyi. Sultan Süleyman'ın kinosunu seyredin şöyle görürsünüz. Hemmeti uktamaları. Hormatly ileşler, inni men yeni bir aýtjakladyma ve şunun öz efirimi tutajak bolýan. Ine Orazyly Meredow boýunça. Şol adam bize gelýän maglumatlara Raşid Meredow'un dogany. Özem MHM'de diňe aktivistleri bastyryp, vurup, öldürüp, gyrdyryp, MHM ukazany berip, awdyny pa giýip çykyp şu ýerde ofitserlere komanda berýän adam. Ministrler, vice-premierler hemmeleri gynýan adam şol. Orazyly Meredow. Ondan biz ýeriň aşagyny tapmaly. Hökman jogapçylyk çekmeli. Indi şol adam häzir
MHM'de işleýär. Şonuň suraty gerek bize. Egerde kim şonu tap bilýän bolsa bize iýerin. Ine şu ýerde meniň Telegram adresim bar we telefonum bar, WhatsApp'dan habarlaşyp bilerler. Türkmenistan telewiziýasyna işleýän Şahyrliýew Altyn Ataryň kommunikasiýa boýunça başlygy. Onan ýygyndar goýdy. Ýagny ýalňyşmasam Şamyň garyndaşy. Ýanky şol gaýyn tarapy. Indi Çakyýew barada ýene gelir şu mesele Çakyýew Gedýany bar. Senem atly bir aýal maşala. Onuň äri Muhammed. Türkmenistanda Senem Show diýip bir firmasy bar. Market firmasy. Hytaýdan Türkmenistana bul ýanky harit çekýär. Çakyýew transportyň ýolbaşçysy bolan soň şuňa samolyotdan berýär, ýüklerini bez limit aldyrýar. Ýagny şuňa zeleny svet. Indi Çakyýew basyldy boýun bu görgüli Hytaýda gidilen o. Harida mat bilen o. Öň muht gelýär-de. Ýanky Çakyýew hemme zat edýär-de. Gedýän bolan soň. Indi olum ýapyldy. Ine şu mesele boýunça, Senem Show boýunça bize maglumatlar gerek. Kim egerde maglumatlar berse, ine şu telefon bilen nime bilen bilerler. Ine häzirki günü Çakyýew, Nazarat Agaryýew we ýagny şol ilim bilim boýunça Bayramy Orazlyýa komitetde soraga jogap berýär. Şonuň işini hem noktalar biz size aýdar. Häzirlikçe şol derin başagyna. Normalde şol basylmaly. Ine hormatly dinleýär, şu günlükçe men size materiallar berdim. Izat anam Serdar Berdimuhammedow men gatymmatly informasiýa berdim. Egerde akly bolsa herge eder, egerde politiski volýasy bolmasa ondan gitmeli bar. Hoş sag bolun, indiki birleşikler men häzir TikTok'a ýen we TikTok'da soraga jogap berem. Ýadyňyzdan çykarmaň. Kerzap Raşid Meredow pasport bilen wizalaryň awtory. Onuň dogany Orazgeldi Meredow, ministrlary, vice-premierleri, ýanky aktivistleri, ýöneköy öňe çykan graždanlary urdurup, öldürüp, bastyryp ýören adam. Men öňüm aýdýardym, Türkmen jemgyýetiniň içinde hökman graždan aktivistler bolmaly. Bolmasa bu ýanky halky gowraýan adam ýok. Şol adamlar çykyp halkyň arkasyny tutýar. Ine şol Orazgeldi Meredow şol adamlar tutup ýok edýär-de, halk renksiz, sowgatsyz, ýanky syýasat tarapdan pes düşünjesi, jemgyýet tarapdan düşünjesi bir ilat bolýarly ine şol görüşýär. Biz şonu hökman tapmaly ýerini aşagy. Hoş sag bolun, indiki birleşikler